Hususy boduň wekilleri öňde barjy dünýä tejribesini özleşdirip döwrebäp kärhanalarda täze önümlen önümçiligini ýoly goýýarlar. Geljege miras hususy kärhanasy dörejilikli gözleginiň netijesinde ýygdarly kämilleşip önürýän önümleriniň görnüşlerini ýygdarly artdyrýan hususy tüzümleň biridir. Kärhanada soňky ýyllarda awtologlar üçin ýokary hillet çalgy ýağlarynyň şeýle-de senagat önümçiligini ulanylýan enjamlyň we kompressor ýağlarynyň önümçiligi üstünlikli özleşdirildi. Sany tehnologiýalar bilen öpçün edilen döwrebäp kärhanada ähli işler awtomatlaşdyrylan görnüşde. Howpsuzlyk kadalarynyň berk-berja edilmegi arkaly amala aşyrylýar. Çalgy ýağlaryny önürmekde peýdalanylýan çyğmal Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Kärhanada önürilýän çalgy ýagy GM Oil harit nişany bilen 1,5 we 208 litrlik gaplarda alçylara hödürlenýär. Önümleri hemme taraplan seljermäge mümkinçilik berýän Ýewropanyň öňde barjy önürjileriniň ýokary taýyklykdaky enjamlary bilen öpçün edilen döwrebäp kärhanada innowasion tehnologiýalaryň peýdalanylmagy bilen işleň sazlaşykly ýoly goýulmagy ýokary netijelere gadanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçilik kuwaty her aýda plastik önümleriniň 250 tonasyny çalgy ýagynyň bolsa 1000 tonna golaýyny önürmäge niýetlenenler. Pähim paýhas umman magtymyny praga ýylyna geljege miras hususy kärhanasynyň önürýän çalgy ýağlarynyň görnüş sany hasam artyp, häzirki wagtda 27. Owa hojalyk tehnikalarynyň hereketlendirjileri we geçirjiler üçin niýetlenen täze görnüşli ýağlaryň önümçiliginiň ýoly goýulmagy ýurt garaşdyrmydyň şanly bayramyna ajaýyp sowgat boldy. GM Oil harit nişanly çalgy ýağlary içerki bazarda aljalara getirilýär. Şeýle-de Türkiýe, Özbegistan, Awganistan ýaly ýurtlara eksport edilýär. Hususy kärhana geljekde ýokary hili önümlen görnüşlerini we eksport ugurlaryny hasam köpeltmegi maksat edinýär. Ýağlaryň gaplarynyň hem kärhananyň öz önümçilik toplumynda önürilip başlanmagy önümiň özüne düşýän gymmatyny peseldip, ykdysat taýdan behwitli bolmagyny şertlendirdi. Täze önümleri önürmegi ýoly goýmak bilen birlikde goşmaçy iş orunlaryny döretmek kärhananyň esasy maksatlarynyň biridir. Geljege miras hususy kärhanasynyň alyp barýan işleri türkmen telekeçileriniň öňde barjy dünýä tejribesini innowasion tehnologiýalar özleşdirmek bilen işe görülen ugurlaryny ýygdarly giňeltýänlikleriniň aýdyň suwdnamasyr. Kärhananyň agzybir işgärler özlerini döredilýän şert mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.